Şu günler Aşgabatyň häkimetleri hususy jaýlaryny kireyine berýän raýatlardan daşary ýurt firmalarynyň işgärlerini öz jaýlaryndan çykarmagy talap edýärler. Resmiler bu talabyň sebäplerini anyk düşündirmän daşary ýurtlaryň mehmanhanalara yerleşdirilmelidigini aýdýarlar. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 9 dekabrda Aşgabatdan habar berdi. Hususy jaýlaryny kireyine berýän Aşgabatlylaryň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, soňky günlerde paýtagtyň resmileri olary şäher häkimligine çagyryp, daşary ýurtlary öz öýlerinden çykarmagy talap edýärler. Biziň jaý kireyine berýän öý eýesi we jaý kireyine alýan hökmünde ähli resmi namalarymyz kanunlara laýyk gelse-de, häkimligiň işgärleri bu talabyň sebäplerini anyk düşündirmeýärler. Olar bize diňe işgärlere şäheriň mehmanhanalaryna yerleşmegi maslahat beriň diýmek bilen çäklenýärler diýip, jaýyny kireyine berýän bir Aşgabatly anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Habarçy bilen söhbetdeş bolan jaý eýeleri we dürli daşary ýurt firmalarynyň işgärleri häzirlikçe bu talaby hiç kimiň berjä etmeýändigine, ýöne bu ýagdaýyň haçany çenli dowam etjeginiň heniz belli däldigini hem aýdýarlar. Şeýle de olar bu talabyň hem jaý eýelerini hem de daşary ýurtlary kyn ýagdaýa saljakdygyny hem belliýärler. Biziň girdejimiz kesiler şol bir wagtda bu öz işgärleriniň jaý kireylerini töleýän firmalara da agram salar. Sebäbi jaý kireyi ortaça $500-700 bolsa, mehmanhanalaryň gündelik tölegi $50 başlanýar. Mundan başga mehmanhanalarda nahar bişirip hem bolmaýar. Bu hem daşary ýurtlar üçin goşmaça çykdyjy bolar diýip Aşgabatly jaý eýesi aýtdy. Adatlyk radiosynyň bu aýdylanlar barada Aşgabat şäher häkimliginden goşmaça maglumat almak boýunça eden ýygy derli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi.